Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti yanvar aýynyň jemlerine başlanan hökümet mejlisini geçirdi. Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Gurbanguly Berdimuhammedow Iranyň prezidenti bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Türkmenistanda 2025-nji ýylda diplomlar ikrar ediljek daşaryurt ýokary okuw mekdepleriniň sanyny çap edildi. Futsal boýunça Türkmenistanyň denallar ýygyndysy KAFA çempionatyna Täjikistanyň toplaryny ýeňdi. 8 fevralda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyryp, bu ýerde täze şäheriň guruluşynyň ikinji tapgyryna alınıp berilýän işleriň maktatnamasy we guruluşyny meýilleşdirilýän desgalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Türkmen halkynyň milli lider Garagum derýasynyň demir gadygyna ýerleşýän lagym suwlaryny gaýtadan işleýän desga bilen tanışdy. Saparyň dowamyny Gurbanguly Berdimuhammedow täze toplumyň işleýiş tertibi barada gurrun berýän video şekiller görkezildi. Şeýle hem lagym suwlaryny gaýtadan işlemek üçin niýetlenen enjamlar bilen tanışdyryldy. Şeýle hem Gurbanguly Berdimuhammedow saparyň çäklerini halkara denanlar güni münasibetli Arkadaş şäherine köp çağal maşgalalara ýaşaýyş çaýlarynyň we kottejleriň açaryny gowşurmakda baratyny ýokary derejede geçirmek tapşyrdy. 10 fevralda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Eran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeşkiýanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň bir näçe meselelerine garaldy. Gurbanguly Berdimuhammedow Masud Pezeşkiýany Türkmen tarapynyň tebii gadyny Eranyň üstü bilen swap usuly arkaly Türkiýe iýermek boýunça bu taş Türk kampaniýasy bilen ylalaşyk gadananlygyny aýtdy. Şeýle hem Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Masud Pezeşkiýany 10 dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara liderler forumuna we Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli bayramçylyk çärelerine gatnaşmaga çağırdy. Mundan başga-da Gurbanguly Berdimuhammedow şu ýylyň 17-18 fevralyna Tehranda 3-nji Hadar ykdysady forumynyň geçiriljekdigini, oňa Türkmenistanyň ýokary derejeli wekilletiň hem gatnaşjakdygyny aýtdy. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyna Gurbanguly Berdimuhammedow Pezeşkiýana Türkmenistanyň suw meselelerine bolan garaýşyny beýan edip, bu ugurda bilelikde iş alyp barmagy, şeýle hem ýakyn wagtda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen-Eran hökümetleri toparynyň nowatdaky mejlisini geçirmegi teklip etdi. 10 fevralda Döwletli Zaman şäherçesinde 2024-nji ýylyň görkezjileri boýunça Türkmenistana iň gowy etrap diýilip eglan edilen Mary welaýatynyň Sakarçaga etrawyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 million möçberindäki pul bayragyny gowşurmak dabarasy boldy. Şu günler Aşgabat şäheriniň dikeldiş bejergilere mätäç körpeje ýaşaýjylarynyň topary Arkadaş şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezine hemde Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağalar tagaldyş dikeldiş merkezine dikeldiş bejergilerini alýarlar. Çağalar akal tekal atlarynyň kömegi bilen bejermek, ony iýmitlendirmek, oňa ýyda we gözegçilik etmek, onuň bilen durly oýunlara meşgullanmak usuly hem ulanylýar. Hipokratyň döwründe mälim bolan bu usul nerwi dartgynlygyna, aşa ýadawlykda merkezi we çetki nerwi ulgamynyň ketellerine dikeldiş bejergisi hökmünde peýdalydyr. 2025-nji ýylda Hadar deňdi bilen Gara deňdiniň arasynda ulag geçelgesini döretmek hakynda dört taraplaryň hökümetleri ylalaşyga gol çekmek meýilleşdirilýär. Bu barada Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Ruminiýanyň daşary işler we ulag ministrlikleriniň wekilleriniň gatnaşmagyna 10 fevralda geçirilen wideara gatnaşyk ulgam arkaly iş duşşugyna beýan edildi. Duşşugyň dowamyna ýok gatnawlaryny ösdürmäge gyzyklanma bildirgen ähli taraplar bilen şol sany Ýewropa bileşigi bilen hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge deýişli meseleleriň üstüne durulup geçildi. Türkmenistan Aşgabat şäherinde halkara ilmi klinika onkologiýa merkeziniň guruluşyna atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň bilermenlerini çekmegi meýilleşdirýär.
Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornmasary Mehri Bäşimowa bilen Atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň tehnika hyzmatdaşlyk departamentiniň Ýewropa bölüminiň direktorynyň arasynda 11 fevralda geçirilen duşuşykda häzirki we geljekki bilelikdäki taslamalar boýunça kanunçylyk binýadyny rejelemek boýunça işler ara alınıp maslahatlaşyldy. Daşary işler ministri Raşit Meredowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň wekiliýeti iş sapary bilen Tehrana bardy. Türkmen wekiliýeti Eran Islam Respublikasynyň ýollar şäher gurulşy ministriniň ornmasary, Newit ministri hemde energetika ministri bilen duşuşyklary geçirdi. Duşuşyklarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesi bellenildi. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşit Meredow Eranyň prezidenti Masud Pezeşkiyan bilen hem duşuşdy. Pezeşkiyan Eranyň Türkmenistan bilen energetika, su, ulaq serişdeler we beýleki ogurlar boýunça has netijeli iş alyp barmagy gyzyklanma bildirýänligini aýtdy. Şeýle hem 12 fevralda Tehranda Türkmenistanyň we Eranyň Daşary işler ministrlikleriniň arasynda syýasy geňeşmeler geçirildi. Taraplar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ogurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşdylar. Geňeşmelere Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşit Meredow we Eranyň Daşary işler ministri Seyit Abbas araqçı gatnaşdy. Mundan başga da Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşit Meredow ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Asat Majid Khan bilen geçirilen duşuşykda Türkmenistanyň bu köp taraplaryň düzüminiň işiniň netijeligini ýokarlandyrmaga, goşant goşmaga ymtylýanlygyny nyktady. Duşuşygyň başynda Türkmenistan bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň arasynda köp taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy barada gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Şeýle hem hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň ýollar ketgilenildi. Türkmen Himiýa döwlet konserni ýod, brom we brom önümlerini öndürýän zawodyň taslamasyny düzmek we onu dolu gurmak boýunça halkara bätleşik eglan edýär. Taslama Gunmatar Çeleken känindäki Çiğmal badasynyň we Balqanabat ýod zawodynyň durkun täzelemegi hem öz için alýar. Türkmenistanyň bilim ministrligi 2025-nji ýylda ýurtda diplomlary ikrar ediljek daşary ýurt ýokary okuw mekdepleriniň täzelenen sanawyny çap etdi. Bu sanaw dünýäniň öňdewarjy universitetleriniň reytingleriniň esasına düzüldi. Ýokary okuw mekdepleriniň dol sanawy we nostrifikasiýa amaly barada giňişleýän maglumatlar bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň resmi saytyndan tanyşyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Astanadaky ilçisi Batyr Rejepow Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat gaznasynyň Gazagstanda täze bellenen wekili, Türkmenistan we Gazagystan boýunça ýurt müdiri Çin we Ogbonow bilen duşdy. Taraplar Türkmenistan bilen UNESPA-nyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini nagtadylar. 2021-2025-nji ýyllar üçin 4-nji ýurt maksatnamasyny hemme taraplaryň durmuşa geçirmegiň çäklerini bilelikdäki hereketleriň netijeliligi bellenildi. 14 fevralda Prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň ýanwar aýyna ykdysadyýatyň puwdoklaryna alınıp barilen işleriň jemleri jemlenildi. Şeýle hem ýurduň durmuşyna degişli käbir beýleki meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. İlki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa ýanwar aýyna ýerine getirilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän düzümlerine şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp barilen işler barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlary diňläp, ýurduň durly toplumlaryna, milli ykdysadyýatyň puwdoklaryna alınıp barilen işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeleri berdi. Hökümet mejlisiniň ahyrynda döwlet başçysy 18 fevralda Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň gününiň bellenip geçiljekdigini aýtdy. Bu pursatdan peýdalanyp ýurduň diplomatik gullugynyň ähli işgärlerini Hünär bayram bilen tüýsürekden gutlady. Türkmenistana şu ýylyň ýanwar aýyna ýurduň ykdysadyýatyny durnukly ösdürmek üçin görülen toplumlaryň çäreleriň netijesinde jemi içerki önüm 6,13 göterim artdy. Şol sanyny ösüş tepkini Senagat puwdogyna 1, gurulşykda 2, ulug we ara gatnaşyk puwdogyna 11,11, sowdada 9,19, oba hojalygyna 4,12 we hyzmatlar ulgamyna 9 göterme deň boldy. Bu barada hökümet mejlisinde vice-premier Gellim Radowyň ýanwar aýyna gadanylan
bolýan makroiqtisady görkezjiler bilen bagly hasabatyny aýdyldy. Hasabatda bellenilmegine görä 2024-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňişdirilenne jemi önürlen önümiň möçberi 9,12 göterim artdy. Ýurdun iri we orta karhanalarına ortaça aýlyk dähmet haky 2024-nji ýylyň degişli döwrüne görä 10,16 göterim ýokarlandy. 14-nji fevralda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowanyň Belarus Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Stanislav Çypyrnoy bilen duşuşygy geçirildi. Duşuşygyň dowamynda ilçi ýurdun içeri we daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugrulary, milli parlamentiň düzümi hemde alyp barýan işleri bilen tanışdyryldy. İki taraplaryň esasy ýola goýulan parlamentary hatmatdaşlygyň ösürilmeginiň Türkmen-Belarus gatnaşyklarynyň mazmunyny baýlaşdyrmaga ýardam etjekdigi bellenildi. 14-nji fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministri Sergey Lavrowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Onda iki taraplaryň we köp taraplaryň formatda, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň we garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň çägindäki hyzmatdaşlyk bilen baglaşykly meselelere garaldy. Söhbetdeşligiň dowamynda ministrler iki taraplaryň saparlaryň we geňeşmeleriň üstü bilen iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň arasynda gatnaşyklary pogtalanyrmak barada ılalaşdylar. Şeýlede şol gün Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Mongoliýanyň Daşary işler ministri Hanym Batsysek Batpunxynyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Onda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meseleleriniň giň toplumy ara alynıp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşligiň dowamynda iň ýokary derejädäki özara saparlar guramagy we amala aşyrmagy aýratyn ünserildi. Mundan başga ministrler iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk binýadyny kesgitlemek barada pikir alşdylar. Yaponiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň ataşesi Jenap Utaka özüniň dutarda saz çalmak başarnygyny görkezdi. Ol meşhur türkmen halk sazy Lälän ýerine ýetirdi. Yaponiýanyň Aşgabatdaky diplomatik wekilhanasy özüniň sosial sahypasynda Yapon diplomatynyň ilkinjigedek dutar çalýan videosyny ýerleşdirdi. Dünýä täbirlikleri. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump maliýa ministri Scott Bessent'e ölümçilik çykdaýjylarynyň ýokardygy sebäpli 1 centlik şaý pulunyň, ýagny penniýiniň çykarylmagyny bethetmegi tapşyrdy. CNN'niň habarlaryna görä, bu şaý pulunyň ölümçiligiň gymmatlamagynyň sebäpleriniň biri metalyň bahadynyň ýokarlanmagydyr. Bilermenler pennilardan 100 öwürmegiň satyjylaryň we kassirleriň wagtyn taşytlamak arkaly kärhanalara peýda getirip biljekdigini aýdýarlar. Los Angeles'ta geçirilen 50-nji Annie Awards bayragynyň gowşurylyş dawarasynda Ýabana Robot filmi ýeňiş kazandy. DreamWorks studiýasynyň animasiýon filmi 9 sany esasy ugrda ýeňiş bolup, iň gowy animasiýon çeker film, iň gowy rejissura, iň gowy dizayn we aýdymsal golluw bayraklaryna münasip boldy. Meşhur Rus seýahatçysy Fyodor Konyukov, Günorta Atlantikany kürekli gaýykda geçen ilkinji adam bolmak bilen deňiz seýahatçylygynyň taryhyna täze sahypa açdy. 5-nji dekabrda Gorn burnuna başlanan ekstremal seýahat 68 gün soňra Across atly gaýyk Hindi ummanynyň suwuna girende tamamlandy. Deňiz seýahatçysy hökmünde karyerasynyň dowamyna Konyukov täsirli üstünlikleriň bir näçesini gazandy. Şol sany 46 güniň içinde Atlantik ummanyny we Ýoş ummanyny bir näçe geçelgesini geçdi. Täze alma gözlew plastik kaplardan imi diýmek bilen ýürek ýetmezçiliginiň arasyndaky baglanyşy ýüze çykardy. Hatayın 3000'den gowrak ýaşaýjysynyň gatnaşmagyna geçirilen gözlew iýmit üçin plastik kaplar izgiderli ulanmagyň ýürek damar ketelleriniň döremi howpyny epetli ýokarlandyrýanlygyny ýüze çykardy. Gözlegçiler täsir mekanizminiň içige mikroflorasynyň üýtgeme bilen baglanyşy kıldyryň çapýarlar. Bu bolsa göz gedegini ýürek damar ulgamyna ýarama täsir edýän çişme proseslaryny belirtýär. Interviziýany atly halkara aýdymsal taslamasy 20'den gowrak ýurtdan wekilin gatnaşjakdygyny tasdiklady. Bäsleşige Garaşda döwletler arkalaşygyndan Latin Amerikasy, Afrika we ýakyn günnäwer ýurtlaryndan wekiller gatnaşar. Bäsleşik türli ýurtlaryň milli däplerine esaslanýan meşhur aýdymsallaryň köp türliligini görkezmek üçin öz bolşul meýdança bolar. Interviziýany 2025-nji ýylyň sentýabr aýynda Moskwada we Moskwa oblastyna geçirildi. Los Angeles täwitindäki ýangynlar ätýaşlanlar şpudagy üçin helakçylyk netijeleri getirdi. Bilermenler 250 milliard dollarlyk umumy ykdysady diýen hasaba alynana, ätýaşlanlar kampaniýalarynyň takminan 40 milliard dollar öwet tölegini tölemegi mejbur boljakdygyny çaklaýar.
Kaliforniýanyň ätiýaşlanlar şpudaly çynlyky çöküllügi başdan geçirýär. Sarp edicileri goramak bagytyny kanunçylygyň güýçlendirmegi we tebiği betbaççylyklaryň ýygylaşmagy ätiýaşlanlarçylary sewit bazarlarynyň çykmagy mejbur edýär. Yaponiýanyň Honda Motors we Nissan Motors awtomobil öndürjileri goşulşmak barada gepleşikleri bit etmek kararyny berdiler. Bu kompaniýalar bilelikdäki holding kompaniýasyny döretmegi maksat edinýärdiler. Onun direktorlar geňişinde Honda köp orny eýelemeli. Inni Honda we Nissan intellekt we elektrik ulaglaryny eýýamyny nazarlayan strategik hyzmatdaşlygyň çäklerini hyzmatdaşlyk etmekçi bolýarlar. Honda, Nissan we Mitsubishi Motors kompaniýalarynyň arasynda özara düşünmek baradaky ähnama hem ýatyryldy. Netçe 2 animasiýon filmi Hytaýyň bütün taryhynda iň köp kassa toplanan we dünýä prokatynyň ilkinji 25-ligine giren ilkinji Aziýa filmi boldy. Film 9,118 milliard yuan ýa-da 1,28 milliard dollardan gowra kassa ýygyny toplady. Onun halkara bazarlaryna prokady hem üstünlikli dowam edýär. Animasiýon filmiň Demirgal Amerikanyň prokatyna käbir görkezişler üçin etekleriň beslapky satulary toğsan götürme dem boldy. Sport täzelikleri. Futsal boýunça Türkmenistanyň Zenallar ýygyndasy Duşanbe şäherine geçirilýän Merkez Aziýa Futbol Assosiasiýasynyň çempionatyna gatnaşýar. Çempionatyň birinji tapgyryna futsal boýunça Türkmenistanyň Zenallar ýygyndasy Kyrgyzstanyň topary bilen deňme-deň 1-1 hatabyny oynady. İkinci tapgyrda Türkmen topary Özbekistanyň toparyndan 6-3 hatabyna ýeňildi. Üçüncü tapgyrda bolsa Täjikistany 1-0 hatabyna ýeňilişe feda bar etdi. Oýundaky 2 täk gol 12-nji minutda Türkmenistanyň milli ýygyndasynyň we Litvanyň Žalgiris toparynyň ýarym goragçysy Maya Musaskaya tarapyndan derwede görüldü. 3 tapgyrdan soňra Türkmenistan 4 tutuk bilen Kafa ýarşynyň sanawyny ikinji orna çykdy. 29-njy halkara samba ýarşynda Belarus Respublikasynyň prezidentiniň bayraklary ugruna türkmen türgölleri dürli kategoriýalarda 1 kümüş we 5 brünç medal gazandylar. Suhan Öwedgelliýew 98 kg çenli agrym derejesinde kümüş medal gazandy. Zenalaryň arasyndaky bäsleşiginde Aziza Nazarowa, Aminat Uwanowa we Merjan Joraýewa brünç medallara münasip boldular. Erkekleriň arasyndaky brünç medali Agatapar Mukadow we Begenç Baltaýew gazandy. Türkmen küşçüsi Sapar Murat Atabayev Daşkentde geçirilen ikinci halkara Albiruni küşt ýarşyna Futures derejesi bilen ýeňiş gazandy. 9 tapgyrdan soňra Atabayev öz derejesinde 10 gatnaşyjynyň arasynda iň gowy netije görkezmegi başardy. Türkmen türgeni halkara ýarşyň kuba we 3500 Amerikan dollar meçhurlygyny pul bayragy bilen sylalandy. Belarus Respublikasynyň Torpeda Belaz futbol kluby Türkmenistanyň milli ýygyndasynyň 24 ýaşly ýarym goragçysy Teymur Şarif bilen 1 ýyllyk şertnama baglaşdy. Şarif professional karýerasyny 18 ýaşynda Türkmenistanyň energetik toparyna başlady. 2022-nji ýylda Türkmenistanyň 23 ýaşy çelli ýaşlar ýygyndasynyň düzüminde Aziýa çempionatyna gatnaşyp Eýran bilen oýunyny uzakdan geçiren gol arkaly toparyna taryhy ýeňiş gazandy. Şarif esasy üstünliklerini Kırgızstanyň Avdyşata toparynyň düzüminde gazandy. Ol bu toparynyň düzüminde 2 mögsüm oýnap 65 tuşlukda meýdança çykdy. 7 gol urdy hemde 8 gedek golly pas ýani assist berdi. Şeýle-de Avdyşata bilen 2 gedek ýurdun çempionu bolmagy başardy. 22 ýaşynda Türkmenistanyň milli ýygyndasynyň düzüminde ilkinji gedek meýdança çykdy. Jemde 9 oýna gatnaşyp 1 gedek tapawut boldy. Mehriban adamlar, sizde ýetirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan downloadna tanşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň Türkmen Portal sizden iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.